Mundan 30 ýyl ozal 1992-nji ýylyň 18-nji maý güni Türkmenistanyň konstitusiýasy kabul edildi. Synçylar geçen 30 ýylyň dowamyny adyrnan 8 gezek üýtgetmeleri we goşmaçylary sedewar bolan baş kanunyň konstitusiýa kepil geçmek jogapkärçiligini öz üstüne alan döwlet häkimiýeti tarapyndan bir näçe gezek bozulanyny aýdýarlar. Bu aralykda konstitusiýa güni bilen bilelikde belenilýän döwlet paýdagynyň güni has ozal ýurdun ilkinji prezident Saparmat Niyazowyň dowlany gününe 19 fevralda belenilýärdi. 2017-nji ýyldan başlap bu sene 18-nji maýa geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýa gaýta girdilýän üýtgetmeler bilen bir hatarda möhüm seneler wagtly üýtgedilýär. Esasy kanuny girdilýän üýtgetmeler we goşmaçylar köplen synçylary görä döwlet ýolbaşçylarynyň bähbetlerine hyzmat edýär. Döwlet habarlar agentligi prezident Serdar Berdimuhammedowyň konstitusiýa we baýdak güni münasibetde türkmen halkyna beren gutlawyny çap etdi. Prezident öz gutlawyny ýurdun gaýta üýtgedilen baş kanuny we döwlet baýdagyny watanyň şöhratly taryhynyň suwutnamysy adlandyrdy. Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy milli döwletlilik ýörelgilerimiziň synmazlygyny, ebediligini ikrar edýän milli gymmatlygymyzdyr diýip prezident aýtdy. Baş kanun 2016-njy ýylda girdilen üýtgetmeler ýurtda prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çykaryp şol wagt prezident wezipetine eläp oturan Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary döwlet wezipetine arek etmesi dalaş etmek mümkinçiligini bereni bolsa, 2 ýyl ozal 2020-nji ýylda baş kanuny girdilen üýtgetmeler Türkmenistana ýokary döwlet wezipetiniň atadan ogla peşgeş berilmegine hyzmat etdi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna 2020-nji ýylyň sentýabryna girdilen üýtgetmeler bilen ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirildi. 2 palataly ulgam göräýmäge halkyň sesini, halkyň isleglerini we bähbetlerini has giň wekilçilik edilmegine ýardam bermelidi. Ýöne baş kanuny girdilen üýtgetmeler soňu bilen şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şol bir wagtda parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygy wezipetini hem eýlemegine alyp geldi. Ýogsa Berdimuhammedowyň öz teklip eden üýtgetmeleri we goşmaçylary ýurdun prezidentine kanun çykarjylgymy, agzalygy we başlyklygy gadagyn edýärdi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygy wezipetini eýlemegi bilen onuň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipetine dalaş etmäge ýol açyldy. Şerilikde konstitusiýa 2020-nji ýylyň sentýabryna girdilen üýtgetmelerden 5 aý soň 2021-nji ýylyň aprelinde Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň başlygy boldy. Şonu 10 aý soň bolsa prezident wezipetinden çekilip ýaşlara ýol bermek niýetini ma'lum etdi. Munyň ýa-da 12-nji martda geçirilen ýerki saýlawlar Serdar Berdimuhammedowyň ýokary döwlet wezipetini eýlemegine ýol açdy. Üstünlikli amala asyrylan konstitusiýony özgertmeler haýratyna 2 palataly täze kanun çykarjy edara bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we mejlisi ösen hukuk, syýasy ulgamly döwlet hökmüni ýurdumyzyň halkara awraýyny hassa belende götürýär diýip Serdar Berdimuhammedow türkmen halkyny beren gutlawyny aýtdy. Synçylar ýurtda ýerki prezident saýlawlarynyň eglan edilmegine we geçirilmegine hem konstitusiýon hukuk bozmalara ýol berilenini aýdýarlar. Konstitusiýanyň 76-njy maddasyna laýyklykda egerde prezident haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, täze prezident saýlanýança onuň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Şu halatda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary onuň ygtyýarlyklarynyň halk maslahatynyň başlygyna geçeni gününden başlap 60 günden giýje goýulman geçirilmelidir. Ýöne fevral aýyna ýerki prezident saýlawlary eglan edilenine Gurbanuly Berdimuhammedow prezident wezipeti bilen bir hatarda kanuny garşy edip halk maslahatyna da başlyklyk edýärdi. Üstesine uly Berdimuhammedowyň anyk näme sebäpden wezipeden çekilmäge istek bildirýänligi açaçan aýdyňlaşmady. Berdimuhammedow halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisiniň çykyşyna özüniň peýgamber ýaşyny arka atanyny notady. Ýöne peýgamber ýaşyny arka atmak baş kanunyna görä Türkmenistanyň prezident wezipetini besetmäge esas bolup bilmeýär. 60 günden giýje goýman geçirilmeli saýlawlar Türkmenistanyň 30 güniň içinde gystaly geçirilip Serdar Berdimuhammedowyň aňsat ýeňişi eglan edildi. Ýurdun ilkinji prezident Saparmat Niyazow ýurdun kanunçylygyna garamazdan ömürlük prezident eglan edilipdi. Galibertede Türkmenistanyň konstitusiýasy söz azatlygy, metbuat azatlygy ýaly esas azatlykları kepillendirýär. Ýöne 30 ýyl bäri söz azatlygy konstitusiýa tarapyndan kepillendirilýän ýurtda halkara hasabatlara görä azat metbuatyň sesi häkimetler tarapyndan ýigdirli semedilýär. Konstitusiýa raýatlaryň hereket azatlygyny, özleriniň ýaşajak ýerini saýlap almak hukugyny kepillendirýär. Ýöne ýurtda heniden propiska düzgüne saklanyp galýar. Konstitusiýon kepillige garamazdan raýatlaryň halkara hereketi çäklendirilýär. Häkimetler gara sanawa girdilen raýatlaryň hamaly milli howpsuzlyk aradalaryna salgylanyp edenetlikli häsiýetde ýoluny baglaýar.
Galy bersede ýurdun baş kanuny aýallaryň we erkekleriň deň hukuklugyny gender deňligini kepillendirýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 29-njy maddasy şeýle diýär: Türkmenistanyň erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr. Deň hukuklugyň jyn salamaty boýunça bozulmagy kanunyna belirlenen jogapkärçilik eltýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti hususan 3-nji prezident Serdar Berdimuhammedowyň wezipä girişmeginden soň ýurtda aýal hukuklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýär.